Türkmenistan ayal hukuklarynyň basgylanyanyny barada syzyp çykýan soňky habarlaryň fonuny 28-nji dekabrda Aşgabatyň Halkara Gatnaşyklary Institutuny denanlaryň ykdysady durmuşy we medeni hukuklaryna bagyşlanan tegelik stol söhbetdeşligi geçirildi. Oňa BMG'nyň baş sekretarinyň ýörüýti wekili Merkez Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýol başçysy Natalia German ýokary wezipeli türkmen denanlary we beýlekler gatnaşdy. Bu barada ýarym resmi türkmen portaly Nokot.com neşri habar berýär. Hökümeti tarapdary habarlary bilen tanalýan neşir söhbetdeşlige talgylanyp Türkmenistanyň gender deňligi we denan hukuklaryny giňeltmek boýunça BMG düzüminiň ýerine ýetirji geňeşine saýlanmagyny ýurtda gender deňligine suwutnama hökmüni hödürleýär. Tegelik stolda çykyş edenler Türkmenistanyň gender deň hukuklylygyny ösürmek uğruna halkara guramalar bilen gatnaşyklary berkitmegiň zerurdygyny belläpdirler. Habardan ma'lum bolşuna görä tegelik stolu Türkmenistanyň parlamentiniň başlygy Gülşat Mämmedowa we kardeşler arkalaşyklarynyň hemde Zenanlar Birleşiginiň milli merkezleriniň başlygy Gurbanuly Ataýew daglar hem gatnaşypdyr. Ýurduň döwlet heýetçiligindäki media serişçileri we ýokary derejeli türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň gender deňliginiň saklanýanyny Zenan hukuklarynyň sarplanýanyny tekrarlaýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň aýarlar barada kemsitmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakyna halkara konwensiýasyny 1996-njy ýylda tasdiklady. Ýurdun konstitusiýasy erkekleriň we aýarlaryň deň hukuklylygyny kepillendirýär. Şeýle-de Türkmenistan 2015-nji ýylda aýarlaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyna kanun kabul etdi. Yurtdan gowuşýan habarlar kagy düzüne kabul edilýän kanunlara garamazdan iş ýüzüne ýagdaýyň başgaçadygyny tasdiklaýar. Ýöne habardan çen tutulsa tegelik stolda türkmen denanlarynyň durmuşda anyk haýsy kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz galýanlyklary agzalmaýar. Azatlygyň habarçylary taýagyň ikinji ujunyň tegelik stolda aýdylmadyk açyk sırny dekabryň başlaryna has aýdyň mysallary bilen äşkar etdiler. Habarçylar ençeme lewaply gurrundeşlerine salgylanyp welaýatyň döwlet edara kärhanalaryny işleýän aýallaryň köpsüniň iş ýerlerine zorlugy sebäp edilýändigini, olaryň bolsa işini ýitirmekden ýa-da ýyl içinde maskara bolmakdan gorkup, bu barada dil ýarmazlygy saýlap alýanlyklaryny habar berdiler. Ejidagany adamlaryň edýäni işlerinden etraplaryň mahkeme we polisiýa işgärleri hem habarly diýip bir adam aýallary ejid olaryň zulümkeşlerini ganymatlandyryp gurrun berdi. Habarçynyň söhbetdeşiniň ejid sözüne ulanmagy hem türkmen giňişligine aýaly ejid naçar hökmüne garalmagynyň duş gelinýän adaty ýagdaýdygyny ýene bir gezek açyp görkezdi. Aýal hukuklary boýunça halkara derejesine iş alyp barýan aktivistler eslenlik ýurtda aýal hukuklaryny berkitmek üçin ilki bilen öňden gelýän hemde jemgyýetiň aňyna kök salan köne mewrüti geçen ýylygalyk düşünjelere we şol düşünjeleriň tarapdarlarynyň pikirlerine garşy görüşilmeligini, ilki durmuş apşynasynyň galan instinktiv enlikleriň bes edilmeligini aýdýarlar. Ýerli synçylar gender deňliginiň Türkmenistanyň pes ýagdaýyny erkekler oňlamasa aýalda hukuk galarmy diýen ýaly terzäki soraglar bilen beýan edýärler. Ýurtdan gowuşýan habarlara görä jynty zorlugy sebäp galýan käbir aýallar maskara bolmakdan we beýleki aralyş çärelerinden gorkup dymmagy saýlap alýar. Ýöne sürüjülük şahadatnamasy berilmedik beýleki aýallar dymmaýar. Has taqiq 16-njy oktýabrda Azatlygyň habarçysy 100 töwereg aýalyň Türkmenabad şäherindäki welaýet häkimliginiň öňüne üýşüp protest çäresini geçirenligini habar berdi. Bu aýal gyzlar özleriniň sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenip berilmeýänligine nägililik bildirdiler diýip olaýtdy. Soňky tegelik stol barada media el ýeterli edilen maglumatlardan çen tutulsa Aşgabatda aýal hukuklaryna bagyşlanyp geçirilen ýokary derejeli ýörüýti söhbetdeşligiň dowamyna ýurtda aýal gyzlar sürüjülük şahadatnamalaryny almakda çekýän kynçylyklary, olaryň iş ýerlerine ýa-da maşgalada duçar bolýan zorluklary, şol sana jynty zorluklary barada kelam agzy gurrun edilmendir.